YouTube Mirasım kanaly. Bunun halkın içinde Döwlet Mehmet Ağa da garra denni. Indi bir çen bollu şunu keýmiri agtygyny Israil'in hanlyga. Şunu geçirtek boljak. Keýmiri hanedeliň diýip gurrun ýaýrap başlapdyr halkyň arasynda diýip. Ondan sonra tekem tiresinden bir 4 tireg ýaşyl suya Türkmençilikde nesille geçene hanlyk. Önem için keýmiri bolmalysyň, saýlaw etmeli. Biz saýlawly geçirjek. Saýlawly geçenle de olardan han boljak gumany ýok diýdi. Sebäbi o ýerde uruş söýýär diýdi. Waka ýagyny aýtarmaly diýdi. Ýagyny aýtarýanym ýanky adamlar. Olardan ýagy aýtaranam ýok. Aňyrdan şo gelenine diýär, ýer han haýsyn çykdyýdan çykyp biljek adam ýok diýär. Welin şonda da şo gurrunlar dawalaşyp başlapdyrlar diýär. Onuň ýanky Döwlet Mehmet Ağa barıp aýdypdyrlar diýär şey diýip. Bütün halk razy bolun, siziň ýeriňizden siziň garranyňyzy bilýäs. Onuň şu keýmiri geçiräsek diýýäs bolun, plan tiren 4 san tiren ýaşyllary şuňa gaty närazy diýip ýyl içinde yaramaz gurrun ýaýradyp görler diýip Döwlet Mehmet Ağa aýdypdyrlar diýär. Aýbyl halatly adam beni bütün halky çağırıp maslahat çağırıpdyr diýär. Adamlar ýadyňyza düşýärmi? Bir ýyl boldy. Ýyl bar sanyň salgyçylar geldi bolun täze ýyl biriktirip töläýe ellipdik. Inhaňy wagty geldi. Özleri gelse atlayarak gelirler. Niçe surpul raýat bolup Türkiýe uruş sokmalar bile. Olaň diýen 2 ýyl biriktirip bersek ama özümüz boş galjak. Mun gaýratyndy bir 4-5 tane adam gidip bir ötgeç etmelimi? Ya yeni bir proje soramolmy, bir küçül soramolmy, näetmelimi? Bir gitmeseňiz menäni şywa atly gitmäge de ýaralygym ýok diýip aýdypdyr diýär. Onuň ýanky 4 sanaky biz nesille geçýär hanlyk saýlaw etjek diýen aşylan atlaryny tutdy. Plany 4 sana adam şular gitdi diýip ılgaşyp ortaga çykyp hamana han saýlaryny ýerle ýankylar. Biz gideriz, ýyl bar sanam görürs. Oň bilen gaty demezers, biz ýanky ýekerjekläp durmuşyň boli. Ýene bir ýaşylyny goşup durlar ýanyndan ýa hiç da goşulmaýan bir arasda pikirli bir ýaşylyny goşup duran bir ýaşylylar 5 bolup durlar diýär. Ondan Döwlet Mehmet Ağa aýdypdyr diýär bir gowy zamanam däl şu wagt. Bir ýagçylyk zamany sizem bir ýaşyl adamlar birden bir üstüňde bir sanak bir ýol talanysy topulsa öňünde durup biljekkä biriň ýarymiň ölüňde de töwella gitdiňiz bolýarmydyňyz ýok. Şu keýmire malk gidin daşyňyzy gorar. Haris bolmasa çaýyňyza suwuňyza sereder diýipdirler diýär. Welin ýanky adamlar diýär, ýok biz gitjek bolsak muň nämiş bar. Biz bir gitmedi düşünüp bilýän adamlar ahyryn. Bu keýmiriň nämiş bar otaýda gitmejek bolýar. Ay bütün halk goýadyp diýär, boý bolmazamy näkitmeseňiz. Biz garaşyp otursa sizden abat bir gowy maslahata garaşýar biz sizden. Sizem ýolda ýetirmän baryňyz öldürseler, ýerinden hem hyýwanly körleri gelirdi. Niçe bir pul boljak? Şol işin netijeli bolmak üçin gitdim keýmiri ýanyňyz bilen. Peýdasy goşun hiç tat bolmady, çaýyňyza suwuňyza berederler. Bu ýaş adam. Ay onuň näçeklerini bilmän bolýar diýipdirler diýär. Onuň adamlar pata berip diýär. Ertir ýerde namaz okap şutaky üçmeli. 5 tane ýaşyly altynjam keýmir edip goşýar ýany şular nesip boldy hyýwa uradolyň diýip akşam dargapdyrlar diýär. Onuň Döwlet Mehmet Ağa keýmiri ýanyna çağıryp diýär, sen oglum şular seni ýolda akitmejek bolar bol galaýmyň. Şulan bolup durşun görýän şu ýyller utanjyna bolýar diýdiler. Sen akitmejek bolýar, şular welin sen han hökman görgüniň diýipdir de, sen bargyň hanyň ýanyna. Bolýar diýip galypdyr, ertir ýerden turup ýanky 6 adama pata berip uradyp durur diýär, sagaman gidip gelin hani Allah uğruna sineden işleýäňiz diýip diýär. Onuň ikalan Aňryk geçipdir diýär, hem 4 ýaşly keýmire. Ay biz gitjek bolsak sen näme işiň bar? Biz ýöne sen babaň ýüzüne gelip bilmän bolýar diýdik, biz akitjekler sen garlyýamşyňlar diýär. Bi, wallahi bunu şo wagt diýmelekeňizde onda men ulu halk bolup gitdiler, menem ha kogdular diýip ýyzma baraýyn howsy. Ay bolsa da sen akitjekler dizap durmuşýan 4 ýaşly. Ay bolýar diýipdir diýär, akitmeseňiz näme meni şey diýip aýda ýerine diýip galypdyr diýär ýyzada. Ikalan, üçalan ýyzlaryna düşüp bilen gidiberipdir diýär.
Onun babam kalma diyenden yadına düşüpdürdi diye, gidipdir diye. Onun öňküden täzerek göçüp baransaňlar diye ýoluna da belet ýerleri hywa barıp, ýanky 5 ýaşyl atdan düşüpdir welin. Keýmir serdaram beýem ýanlaryna gelipdir. "Bir galmadyň ho, ýene geläýdiňler" diýipdirler diye. Aýyn ha şu ýerde atyňyzdan gidersiňiz, bol näme boljak, näme bileňiz. Size men atyňyzy seretip bererim, näme bolmasa diýip geldim. Ay bolýandyr. Onu ýança diýe eller ay paltaly bir güden eskerler gelipdir diye. Näme üçin geldiňiz? Ýaşylar diýip diye. Hywan özbekleri bilen türkmen arkaýyn gepleşip bilýär. Hywan ýaşap oturan adamlar bilen özbekler özleri gepleşip bilen aklar. Diller ikisinin gawat gelşen ak. Emma biz bilen arkaýyn gepleşip bilýär hywanlar. Bir onunla gawat gelşen bolsaňyz şolar bilýänsiňiz şonu. Özleri bilen ho naman ganyň zadyň özbekleri bilen hywan özbekler düşünjene biz bilen arkaýyn düşünýär şolar hywanlar. Ondan näme üçin geldiňiz ýaşylar? Ay biz hany görjek, hanyň ýanyna oho görjek diýende han baraýmaly mı oň ýanyna? Näme üçin geldiňiz aýtmaly. Bilen baryp siziň habaryňyzy aýtmaly. Ondan ol kabul etmeli. Ertir kabul etjekmi? 10 günden, 1 aýdan kabul etjek. Kim bilýär onu? Siz aýdyň näme üçin geldiňiz aýdyň diýipdir diye. Aýyn hem öten ýyl salgyt diýip baranna bir täze biriktirip beräýerlip dilhat ýazyp berip goýberdik. Indi şonam ýene de bir kil süýsürmäge diýip haýyş etmäge geldik diýipdir welli. Ýanky diýe eskerlen ýol başlasy diýe. Ba işiňiz Allah orsun diýipdir diýe. Şu dardan asyl duran adamlar maşgalasyna az kemtelen üçin asyl duşy diýipdir diýe. Bütün iyiliň salgydyny 2 ýylda tesirjek bolýaňyz da o. Ýaşlar näme üçin geleňiz bilýärmi? Munyňyz gowy nemere däl Allah kabul etsin bizim dileňiz diýipdir diýe. Onu bir ýanky ýaşlyň diýdiler şakyrdaşyp başlapdyr ýem diýe. Portaşyp tiňekleşip asyl duran adam dogruly da. Töweründe diýe. Ýanky diýe nämen eskerlen ýol başlasy serdar diýe gidip gelipdir de dessine barypdyrdy. Gelin han gelýär diýdi. Ýanky inni 5 ýürä uratdy bol kemiremi ýanky dördüsini ýene galdyrýar. Galo. Sen näme işiň bara ýumruk alma ýöne sokulyp berdim. Galla diýip diýe. Bunu ýene galdyrypdyrlar diýär. Onuň ýanky bir nökerleň başlygy diýe öňüne düşüp diýe kapydan giripdirler diýe. Şuňal kapydan girenlerine diýe İlwarshan arkasyny gapağa garşy edip diýe tirsegine söýünüp aňyrsyny akyp diýe kitap okap ýatyr eken diýe. Arkasy gapağa garşy eken diýe. Okap ýatyr eken ýanky "Salamu aleykum" diýip 5 tane ýaşyl kapydan giripdirlerdi. Bir kuştan bir gapdalyna gapyň, ýene bir kysanyň aňyr gapdalyna geçip durmuşlar bolup. Eginiň üstüne şeýip seredip "Wa aleykum esselam" diýipdirdi. Ýene kitabyny okap ýatyrmyş diýdi. Bulara hiç tat diýmenli. Ýanky nöker başy diýe, bu ak sakkaly şundan bolup duran doğanly kelpekli adamlar bolsun, şulardan utanjyny diýe hana. Kän durupdurlar welli, hana. Ýaşylyň habaryny almadyňyzlar diýipdir diýe. Şeý diýipdir welli ýanky İlwarshan diýe. Bulan habar man bulan il halk üçin gelen adam däl bular. Geçsiniň goýunyň maslahaty üçin gelen adam bular diýip, bulardan başga adam ýok diýipdir. Ýanky ýönüs bir "Wa aleykum" diýennäki bilen adam istas. Bular halk il watan gelen adam däl bular. Goýunyň geçsiniň alda üçin gelen adam bular. Bularga habar bol diýipdir. Bulardan başga adam ýokmy diýip, şolarmy şo habar getiren adam. Onun olaran lal bolup durmuşsunlar, onu ýanky nöker başy. Ay bir ýaş oglana bar, bir daýa oglana bar diýip, onam getirin, daşlardan gelen bolsa, onam görelipdir diýe. Onun şo ýatysyna diýe, şu kitabyny okap ýatyrmyş. Bir kitap okumany görýän adammış diýdi. Kapydan ýan kemirse gelip, kapydan girip "Salamu aleykum" diýipdir bolup, ýüzüne urulyp "Wa aleykum esselam" diýipdir de ýerinden turup görüşipdir diýe maňule diýe. Bir Allah tarapy kemirse darly görüşipdir diýe. Elleşip görüşüpdir welli keýmir serdar diýe. Hana Döwlet Mehmet han uratdy. Şuňala dur näme üçin geleni bilýän diýdi. Men sana 6 tane soru berjek diýdi. Şunu 6'synam jogap berseň, onuň habaryny alýan diýdi. Jogap bermeseň 5'sine dogry jogap ber. Birine ýalňyş jogap berseň ýorly dara açdan azyl duranlar gördüňizmi? Şolaryny islenip başlapdyr, ýerine başga adam gerek şolaň diýdi.
Ayt soraň hanaga diýipdir diýe. Onuň birinji soragy diýipdir diýe. Hanlaň içinde haýsy han gowdur diýipdir diýe. Kemir serdara edil häzire bize hanaga desterhan gowdur diýipdir diýe. Saçak. Desterhan o häzire bize diýipdir welli yan han niýe bular naharlamadyňyzmy ýokma? Ýok. Birinji soraň makul diýdi. Onuň üçin naharlandyk. Ki şunça ýollar gelen adamy naharlaman meňän ötürýän. Birinji soraň makul boldy diýdi. Nahar getirin diýdi. Oturup ýanky adamlar naharlandyrdylar. Gep ýok, gurrun ýok, kisat ýok diýe. Nahar ýyp bolup durlar. Ikinji soragy diýdi. Aýt tanaga diýdi. Ben keýme. İkinji soragy diýdi welli. Şu adamlar her gaýty bir iş bilen meşgul bolup ýöründir. Şuna padşaň raýatlar her kim bir iş bilen meşgul. Bir nöker, bir ha serkerde, bir kazy, bir çopon, bir daýhan, bir halyçy, bir küýdöger. Her kim bir iş bilen meşgul bolup ýöründir. Şu işleň içinde haýsynyň imany Allah goloýdur diýipdir diýe. Haýsy iş bilen meşgul bolup ýören adamyň imany Allah goloýdur. Şonu aýdyp bermäge diýipdir diýe. Pikirlenip durup durdy. Daýhanyň imany goloýdur Allah. Hanaga diýipdir diýe. Delilini aýt diýipdir diýe. Delilimi aýtsam şu daýhan künnäni ýere taşlanandan beýle garynjadan başlap padşa seni bar adam şondan hantamadyr diýipdir diýe. Berekella makul diýipdir diýe. İkinji soragy. Fanarsynda haw altawlanda men bu torun soňa birda tapjak bolup ýörmeýin onu. Ondan innik soragy diýipdir. Köleğleň içinde haýsy kölege gowdur diýipdir diýe. Adam üçin iň adama lezzetli köleği haýsy kölegedir diýipdir welli. Bir ullokan tägin menem diýe. Oglum kölegi gowdur hana. Oňum gelini gow bolmasa alawyn bolar diýipdir diýe. Berekella üçinji soragyňa makul diýipdir diýe. Indi dördüncü soragy dinle diýipdir diýe. Aýt tanaga diýipdir welli. Erkek adamyň içinde iň yaramadyny aýdyp bermäňe diýipdir diýe. Erkek adamlaryň içinde iň yaramadyny aýdyp bermäňe diýipdir diýe. Erkek adamyň iň yaramady öýüşik bolandan soň çagasyny eklep bilmän, ilegine maskara bolup çagasyny orlap beren adam erkek adamyň iň yaramadydyr diýipdir diýe. Ana köreköniň ýerden gelip çykýar. Şodur diýipdir welli berekella munyňa makul diýipdir diýe. Beşinji soru adamlar durmuşda da ama yalňyşyp ýörendir diýipdir diýe. Şu yalňyşyp töwella barlaryna haýsy işi yalňyşandan soň töwella alınmaýar adamy diýipdir diýe. Näme iş edip ýerinem töwella barsaň töwella alynýar. Musulmançylykda hökmen töwella barsaň töwella alınmaly. Adamlaryň hiç baran bir näse adamlar töwella baran masgar edip ýörenem barda. Ol adamlar iş tapman barana. Ol adamlar iki san maşgalaryň arasynda bir näse azyk bolmasyn. Bir zat diýip barýarlar şonum käýinip gyýgyryp duran adamlarym bar. Musulmançylyk boýunça ýalňyşlar şo. Töwella baran adamyň hiç nemesi ýok. Ondan ganky kemir serdara aýdypdyr. Watanyň namasyna şek getirilenden soň diýipdir. Töwella barsaň şoň töwella alınmaýar hanaga. O namus ýerine salynýar diýipdir welli berekella diýipdir diýe. Munyňa makul diýipdir diýe. Indi iň soňky soraw, şu 5 soraw bildin, şu iň soňkyny bilmeseň 5-ini bileniň peýdasy ýokdur diýipdir diýe. Aýt tanaga diýipdir welli 6-njy soraw adamlar her ýyl ekin ekkendir, öz eli bilen ekinler ekkendir. Şu ekleýän ekinniň içinde iň adama zerur haýsy, şonu aýdyp bermäňe diýipdir diýe. Ondan pikirlenip durup durdy diýe, hana paýtadyr diýipdir diýe. Gowaçadyr adamlar iň zerury. Delilini aýt diýipdir diýe. Delili çağajyk dünýä ýynenne iň ilkinji dolanýan matasy paýtadan edilen mata dolanýandyr diýipdir diýe. Iň soňunda dünýeden gaýdanna adamyň kepeni paýtadan edilip şuň bilen jaýlanýandyr. Şundan zerurdat ýokdur diýipdir bol berekella. Eger buğdoy diýen bolsaň garny üçin entep berdim diýip bardan asýadym diýipdir diýe. Şey diýip bir altsan sonra zor jogap beripdir. Şu oglan üçin diýipdir. Şu oglan üçin. Türkmeniň
3 yıl salgydyny geçýändir. Şu akıl ýaşda bolmaz, başda bolar diýilen akıl türkmeniňdir. Bilin ýaşlylar. Siz üçin däl, soğulun üçindir diýip aýdypdyr. Indi bolar çykypdyrlar da aşaryk bolly aýaklary edilenek diýen ýaşlylar. Ölümüň arasyndan jyk gaýdan adamlar diýär, keýmiriň arkasyndan. Gözleri diýär, siňekleşip duran dardan rasyl adamlar da diýär. Zordan aýaklary olaýagynyň öňüne düşüp diýär, atlarynyň ýanyna gelip diýär. Minip ýörejek bolup gitip barýarlarmysyna? Keýmir serdaram, oho, ağalar. Bir günlük ýollara gitmeliýerimiz, bir ýol harjyda galjak kämi. Ýol bilen işi ýok diýär bu adamlaryň üstüden sypsak aýl. Şeýdip gelipdirler diýär. Indi gelip bütün ýaşlyları ýüşürüp adamlary maslahat uradan adamlary ýüşürüp ona şuňal bolly 3 ýyl saglyny geçdi diýmeli bol. Şu ýekece ýaşly gelipdir diýär, ýa-ni 4 ýaşly hiç adam gelmändir diýär. Ine şeýdip o ýaşly gelip aýdypdyr diýär. Ha Döwlet Mehmet ağa şunu ýöne uradan gogulayıpdyr eken bize galsa bizim bir maslygymyza mowabamyza geljek eken dardan asyl bolup galamel halka üstünden ha boljak kel keýmiriň arkasyndan ine şu alt foroda şol adam aýdypdyr, şondan hem galypdyr şu. Şey diýip de keýmiriň ýyl barsyň alt foro jogabam ýanky. Şey diýip şo wagt halk muny götürüpdir de keýmiri han edipdir. 19 ýaşly eken. Ondan babasam muny bolýar diýip makullapdyr, han edipdirler we ertesi yine adamlar çağırıpdyr Döwlet Mehmet ağa adamlar bir gowy iş etdik diýip begenlik bol biz ýalňyş iş edipdir tekeniga. Näme ýalňyş bolupdyr hana? Abuny bir öýürmändir säbi. Hanyň öz öýü bolmaly. Öýü bolmasa bolmaz. Mun öýlüş etmeli onuň ony hany saýlamalar biz diýipdi. Onuň şeýdi Mehr Cemal diýip bir agtygyny oğlundan bolan agtygyny gyzyndan bolan agtygyny beripdir de şeýdi Mehr Cemal diýip aýalyny Mehr Cemal nemizna şeýdi keýmiri at beripdirler. Kän ýyl ýaşaşypdyrlar ikisiniň mazaryn bir ýerdejik dur na oglanlar bilen görüp gaýdyp mazardaş boýdyk. Benne şeýdi Türkmeni han bolup başlapdyr şeýdi, işi başlapdyr.